Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Berdi Muhammedow hepde soň guruluşyklar bilen tanışdy. Drift bilen meşgullanyp golf oynady. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdi Muhammedow şenbe güni Aşgabatyň Demirgazygyna alınıp barlayan ýaşaýyş jaý guruluşyklar bilen tanışdy. Drifting bilen meşgullany. Ol ýekşenbe güni paýtagtyň golf klubyna golf oynady. Tadahanyň habar bermegine görä 23 fevralda prezident Berdi Muhammedow Çogolluda içeri işler ministrliginiň işgärlerine niýetlenip gurulýan ýaşaýyş jaýlaryň guruluşygy bilen tanışdy. Guruluşykda baskançyk tutawaçlarynyň ähmiýetini gurrun berdi. Soňra prezident içeri işler ministrliginiň sport ulagy merkezine bardy. Ol ýerde güýç edaralarynyň ýol başçylary oňa täze velosiped sowgat berdi. Resmi medeniýet Türkmenistana velosiped sportunyň meşgullugy eýe bolýanyny gaýtalaýar. Şeýlede Tadaha prezidentiň içeri işler ministrliginiň sport ulagy merkezine ol ýere ýakyna gelip gowuşan dürli kysymly sport awtolawlary bilen tanışanlygyny habar berýär. Türkmenistanda sport ulaglaryny döwlet derejesinde bildirilýän gyzyklanma täzelik däl. Mundan öňe geçen ýylyň iýun aýynda Germaniýadan Türkmenistana import edilen bahasy $5 milyon töweregindäki Mini Cooper kysymly sport ulagyň döwlet birjasyna hasaba alnanyny barada habarlar peýda bolupdy. Soňra prezident sport ulagy merkezine drifting bilen meşgullany. Sport ulagyny halk dili bilen aýdylanyna küredip oňa erketdi. Ertesi günü prezident Berdi Muhammedow Aşgabatda urulan golf meydançasyna baryp gördi. Prezidentiň bu saparyna vice-premierler Aşgabat şäheriniň häkimi hemde Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygy hem gatnaşypdyr. Döwlet telewizionyasynda 24 fevralda efire berilen habarda AK sport eşiklerini geýinen Berdi Muhammedowyň golf ulagyna oturup ýaşyl formada onu üns bilen dinleýäne çalym edýän orunmasarlaryna golf barada beren gurrunu tomoşaçylaryň dikkatyna ýetirildi. Döwlet mediasynyň habaryna görä prezident Berdi Muhammedow gadymy döwürlerde türkmenleriň golfa meňdeş oýun oýnanlyklaryny vice-premierlere gurrun berdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna iPhone 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. iPhone 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdi Muhammedow 23 fevralda Çogonluda gurulýan ýaşaýyş jaýlaryndaky baskançyklaryň gyrasynda oturdulan tutawaçlaryň ygtybarly bolmalydygyny aýtdy. Çünki olar maskala agzalary aýratynda çağılar üçin zerur amatlyklary döretmelidir diýip Türkmen telewizionyasy Türkmen lideriniň sözlerini getirdi. Berdi Muhammedow bu sözleri Aşgabatyň Demirgazygyndaky Çogonluda içeri işler ministrliginiň işgärleri üçin gurulýan ýaşaýyş jaý toplumyndaky işleri bilen tanışanda aýtdy. Şeýlede prezident jaýlaryň otoglarynda telefon aragatnaşygynyň, internet ulgamanyň, kabelli teleýaýlymlaryň birikdirilmegi bilen baglanyşykly wezipeleriň oňyn çözülmelidigini aýdyp, munyň üçin otoglarda degisli enzamlaryň oturdulmagyny tawsyrdy. İçeri işler ministri İskender Mulikowyň prezidenti beren hasabynda aýdylmagyna görä, täze jaýlaryň guruluşygynda we olaryň üçinçiliginde diňe ýerli teristler ulanyldy. Çogonluda häzir içeri işler ministrliginiň işgärlerine niýetlenen 2 gatly 5 otogly kotejlaryň 40-sy ulanylmagy berildi. 50-siniň guruluşygy tamamlanıp barýar, ýene 36 jaýyň düýbi tutuldy diýip Türkmen mediasy habar berýär. Mundan öň häkimetler Çogonluda ila tarapyndan gurulan ýaşaýyş jaýlaryny bir näçe ýylyň dowamında tapgyrlaryň ýykmak bilen meşgul boldular. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azathabar.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtynda ýumurtga we şeker ýaly azyk önümleriniň ýany bilen geçmeýän haritlar goşulyp satylýar. Häzir alajalar tarapyndan her biri 33 teňgelik ýumurtga we 7 manatlyk şekere uly isle gözeýilýär. Bu önümleri agdalan bahadan diňe döwlet dukanlarynda, şeýle-de bazarlarda, resmi gözekçiligindäki sowda nokatlarynda satyn alyp bolýar. Döwlet bahasyndan ýumurtkany satyn almak üçin alajalar gazly suw we kökeleri we
süýji Mekke ýaly önümleri satyn almaly bolýarlar. Ýumurtga garaşsyzlygy 15 ýyllyk atly sowda merkezinde satylýar, oňa ýyl içinde aptovka diýilýär. Bu ýerdäki sowda nokatlarynda her ele 4 manatdan 12 sany ýumurtkany satýarlar. Emma onuň ýany bilen köp satyn alınmaýan önümleri we adyklary, ýagny süýji gazly suwy, gawy uly bolmady kökeleri ýa-da wafle şeýlede selofan paketleri goşmaça satýarlar. 100 fontan bazarynda 15 ýumurtkany 5 manata satýarlar. Bu ýerde de gapdalynan goşmaça harit almaly diýip habarçymyz 24 fevralda Aşgabatdan habar berdi. Onuň sözlerine görä paýtagtda ýumurtkanyň goşmaça harit goşulmazdan satylýan köp bolmadyk ýerleri hem bar. Hususan da şeýle dukanlar 9-njy we 11-nji mikroraýonlarda ýerleşýär. Emma köp ýerde goşýarlar. Meselem Parahat 2 drop 4 etrapçasynda 4 manada 12 ýumurtka däldi 11 sany ýumurtka satylýar. Emma adamlar açyk şikaýet etmeýärler. Ýerden almagy başaranlaryna begenýärler. Sebäbi hususy dukanlarda ýumurtka her biri 50 ýa-da 70 teňeden satylýar. Türkmenistanda geçmeýän haritlaryň gyt önümleriň ýany bilen goşulyp satylmagy giňden ulanylýar. Şeýle-de ýurdun sowda nokatlarynda goşa nyrklaryň ulanylmagy dowam etdirilýär. Ýani haritlaryň ýüzünde görkezülen nyrk önümüň satylýan bahasyndan has kim görkezilýär. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris.